Ahli jaňyda salam, dostlar, doganlar. Siz bilen Aynazarov. Bugünkü videoda size Germaniýada men näili iPhone satma arkaly pul gazanýanmy görkezmek isleýän. Türkmenistanda wagtym biraz elektronikany öwrenipdim. Televizor, şonýal oňarmanlar etmeni biraz öwrenipdim. Beter artyk pul optum ýok. Ana bärik gelip iPhone oňaryp, iPhone satmany başladym. Döwük iPhone'lary alyp. Ve siz bilen şu videodan başlap, yani şu gün oktyabr aýynyň 10-y, şu gün bizde Germaniýada. Şu videodan başlap siz bilen bile bir proýekt etmekçi. O nälik proýekt bolar? iPhone satmak arkaly inniki ýylyň may aýynyň 10-njy 7 aýyň dowamyna 1500 euro gazanmak isleýän. Egerde men şu 7 aýyň dowamyna 1500 euro kazanmasam proýekt boýunça onda täze iPhone 15 Pro Max'y alyp siziň araňyzda konkurs geçirip şu 15 Pro Max'y sogat berjek. Onda näme dostlar? Iň birinji telefonumuz şu gün men size görkezdeýin. Men o telefony bir aý mundan alypdym. iPhone XS 64 GB. Ýene şular ýaly iPhone. Bu iPhone'y 25 euro alypdym. Arka tarapy döwükdi, ekran hem döwükdi. Aslında bu gara reňkdedi. Telefon aslında gara reňkdedi. Mende ak renk korpusum bardy. Ak renk korpusa geçirdim, ekranyny satyn aldym. 20 euro şeýlelikde. Telefon maňa 45-50 euro düşdi umuman aranda şu telefon. Korpus özünki. Onsoň indi şu telefony men şu gün men satmaga goýupdym. Mene şu gün bir gyýyz satyn alýarmyň 100 euro. Bahasy arzan diýersiňiz. Howa bu berde X-laryň bahasy beter arzan sebäbi bular uje könüşdi pasar edýärler. Bularyň pulu kän bolansoň näme X-y kän alaslarym gelmeýär. Telefon durmasyn, howa ýene telefonlary alyp ýene oňaryp nemetmegim üçin şunu 100 euro berip otyrym şu gün. Onu hem siz görersiňiz. Häzir videomuzda häzir men videom ýokarsynda na suraty goýaryn. Alamda näildi şu telefon. Proýektimizde şunluk bilen 100 euro bolýar. Ne 100 euro bunu satamyzdan soňra 100 euro ýene başga telefon alyp, onu hem oňaryp ýene 5 manat, ýani gazanmaly. Egerde şular ýaly videolaryň köp bolmaklygyny isleýän bolsaňyz, videoga like basyň dostlar, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Onda näme başladyk? Dostlar onda ýanky iPhone'ny satmany edip barýar 100 euro. İçine görmüş. Dostlar, ýanky telefonumuzy 100 euro satdyk. Indi proýektimizde häzir 100 euromuz bar. Ony başga telefon gözläp başlamaly. Meselem 150 zat bolsa da alyp başga telefon gözläp dostlar. Ýani proýekte 100 euromuz bar. Dostlar, salam emmäňizde. Bugün ýanky iPhone 10 satanma 3 gün boldy. Sizde göni 3 sekund geçenler men iPhone 11 tapdym. 110 euro iPhone 11 aldım. Ekran döwük. Ony 100 km daşyklady menden. 100 km daşyga gitmejek bolup internetden bakar etdim. İkinji gerek, ýani internetin üstüne bakar edýän şeýle korobkada geldi. Häzir öýe baryp size görkezder nälik iPhone näme döwük 110 euro aldım. Mümkin 100 euro satdym. Bankda 100 ýani şodumyzda proýekte 100 euro bardy. Ýöne buň bahasy 110. Öz jügünden goýdum men 10 eurony. Şeýlelikde maň ekranyny 16 euro gördüm. 16 euro zakar etsek 125 euro iPhone 11 boldy. Onda näme dostlar? Häzir öýe baryp size görkezder.
Коробкасы var, telefon oydan badır yerine var eken. Şeyde iPhone 11, ekran duk. Şabakalık yok, arasacı telefon. Gıydılan, oynadım ok, eğer gıydılan anlayamazsam Alina Silbert. Emre işlep dur, güneş ekranını çalışmıyor. Ondan hem dostlar, ekranınıza kaydederseniz bilen iyi sattığı koyarız. Netik olsa like basın video ve dostlarınız bilen paylaşın. Sağ olun. Böyle şimdi karaşaymak kaldı. Haçanla ekran gelir. Sizden yani kremol diyen motordan iyi taktılar çıkarırsınız. Dostlar, ahli canlılar. Salam. Bugün bizde ayın 27'si. Yine şeyle ekranımız geldi. iPhone 11'inki. Şunun için hazır siz bilen bunu takarsa o tel ekranı hem farklı oluyor. Prosesi görürsünüz. Neyle çalışmayla. Ondan başladık. Dostlar,
telefonu sattığa koyduk. Onda näme dostlar? Like koyun. Üstünde vardı. 275 euro koydum, 350 euro düştü bu telefon. Yok, 125 euro düştü. 125 euro düştü. 275 alanı sortuk koydum. Benim fikrimce 225'e. Fikrimce 225'e satıp olur. Dostlar, ondan indiki videolarımda çenli hoş, sağ olun.